Bir topar gahryman döretdiler käbir adamlar. Hakyky gahryman Baýram Allalyýew diýdiler. Gahrymançylygyny göresim gelýär-dä. Näme motorda gidip barýan ýerinde o işläp oturan baryp ony kakýarlar. Ýöne gahrymanlygy nirde bärde? Ýa bolsa o nemede bir topar gah o üç aý oturyp gaýtsa göçetarada o gahryman. Ýa bir hepde baryp oturyp gaýtsa iki hepde gahryman. O taýda palan gahryman gahryman. Ä siz gahryman, siz öldüňiz gahryman. Öldi, şikes geldi gahryman. Siz taýak iýeňiz, siz gahryman bolýaňyz. Siz gahryman diýip bara. Siziň bara gözüňiz boýag edýänlemi şo görmesin edip ýöreni küşkürdip otyrlamy? Biz edýän işleriňizi bilip otyrsyňyzmy? Siz gahrymançylyk däl bu. Siz bara hakyky samsyklyk bu bärde. O gahryman diýenler daşa ýurda gaçyp ýörüp o taýda gahrymançylyk edip otyrlar. Şularmy sizi halas etjek? Ýok. Ýewropadaky halas etjekmi sizi? Ýok. Siz öz-özüňizi halas etmeli. Daşary ýurtdaky olar göçdüler, gitdi, ýatdan çykaryň. Olar, olar gitmäge, gelmäge Türkmenistana nemäsi, niýedem ýok. Ýol açylybersin, paňkara berirler gitjek, bitjek diýip. Hiç kim gitmeýär.